Salam, hormatly watandaşlar. Akşamınız hayırlı olsun. Sapara hoş geldiniz. Salam Kemine. Goğumusun. Gow, İyileşler. Buyur Kemine. Sapara indi köp zat arada gurrun etdik. Hmm. Täze Türkmenistan üçin gerekli olan zatların köpüsini gurrun edýäs şu taýda. Näme üçin gurrun edýäs? Günäkärleriň atlaryny ýa-da hünärlerini sanap geçýäs biz köp wagtdan bäri. Soň Hmm. o illüstrasiýa meselesi bardyr. Hmm. Illüstrasiýa Eee, getirýäs-de biz iň soňunda. Şonuň üçin adyny tutýas ýa-da käbir hünärleriň adyny tutup geçýäs. Indi bu taýda gorky syýasaty bar bir ullakan bir senagat aslında bir awtoritar ýa-da totalitar rejimleriň iň uly senagatlaryndan biri ýa-da industriýa diýip geçýär-de. Oh. Ya. Senagatlarından biri hem o pul gazanýarlar hem gynansak da şolar şu awtoritar totalitar rejimler pul gazanan wagty halkyň pulu gidýändir. Jüýsünde Halkın eriýändir. pulundan Halkyň halkın pulundan al deme diyen bu. o gitmegen bolýar diýsek şolaryň beren ol senagat iş geçirýärler-de. Hmm. Soň şonuň beren ziýanlary bilen hem gatykän pullar buwarlaşyp gidýär-de. Sapara indi şol näme barady gurrun edesine, illüstrasiýa işine goşuljaklaryň gurruny da bularyň köpüsi. Biz Hmm. näme üçin ýöne ýere aýdamyz bu jenaýatlary, atlaryny sanap ine şey bolýa, şeýle bolýa diýip bilmeýänler, düşünmeýänlerim düşünsün, soň ýalňyş bu biz içinde giripdirse o diýip bahana gözläp bilmesi ýalak bir açyk kapy goýamyz aslında bir tarapdan seretse. O beýlek tarapdan seredende de şu atdan ine kapılar açykkan, o çıkıp bilersiniz diýilen ýalak bir düşünje de var bu iş içinde. Sapara o Oh. gorky syýasaty, o Deme. hem munyň beren zeperi, maddi Oh. beýlek tarapdan entek alamjamok. Kemine bir gorku siyasat barada bir türmeler barada kän gurrun etdik. Ýöne adamlar türmeden çıkan soňum bu siyasat Gutorun oken Türkmenistan'dan soňky 20-25 ýylda türmä girip çıkan adamlaryň sany aýbyr 7-8 milyondan geçýändir. Ol 2 tapar ýerýän, 3 tapar ýerýän adam. O Türkmenistanyň erkek göbeklilerine 80-90% girip çykdy diýsek. Ýalňyş bolmaz, kandiýan türmä girmedi. Gaty elit adamlar değil ya da şolar olaýmasa Türkmenistanyň elitine eýlek bolýanlygyny özüňiz düşüniň. Nämen üstünden bardyk. O halk buny günde ýaşap ýöwelin öňe nemeden ok. Näçe türmeden çykanlar şolary kontrol edýän ýörükde gulluklar bar. O KGB'ň içinde de var, o MVD'ň içinde de var eken. Şol türmeden çıkan adamları aýda mehepdedemi? Men doğum problemiyeden diýip şolary barlayan bolmaly. Onu ýaşap gören bolsaň hemmäňiz bilýänsiňiz. Ony ýerde näme işleýän biz doğum problemiyeden berlik diýip deme diýerler. Şu iş bilen meşgul bolýan adamlaryň sany 7-8 müňden geçýär diýilen maglumat bar elimizde. Bularň aýlyklary indi biz türkmen manadan öwrüňde bir hiç daha aňlada nokta bu dollara urup neme etmeliler. 250'den 500 dolara çende aýlyklar var diýip demesen. Şulaň ýyllaky nemesi
O 30-40 milyon dolar oluyor da yıllar. Sapara, diňe şu dom pravleniýeden diýip barlamana gelýän adamlaryň O nemesi bir 20 ýylyň kyn alanda 1 milliard 80 milyon dolar bolýar. Ýani Türkmen halkyna, Türkmenistanyň ýurtdaşlaryna berýän maliyeti çykdajysy. O da büdjetin hesabına edilýär, yani halkın hesabına diýilmeli. Bu bir ýöne bu kanunyň hiç bir ýerinde görkezilýän neme däl. O büdjetin hem arasında nemesinde statyalarında görkezilýändigini bir de eşlemdok. Şuň üçin kanunda ýokdugyny, ne kanuny açyp seyretseňiz, şular ýalak ödüýpen, şular ýalak işin yani kanuny nemesi esasy ýok da. Sapara, men aýdyp bereýin onu ýankyny. Siz üstünden geçip gittiniz de. Hem adam bilýändir diýip pikir edýän. Bizden yurdumuzda adamlar bilen okşu büdjet diýilen zadyň näme Ine ministrlikler vardır. Umuma dünyadaki işleşini görünmeyecekte. Ministrlikler her yıl büdjet meselesini tartışýandyrlar. Ine şunça pul ayır diýip hazynadan. Bu da meclisten geçýändir. Mecliste. Soň şo taýdan ine pul ayırmaly. Sağlyk üçin pelança aýryldy. Eğitim üçin ýene pelança aýryldy. Ondan soň goranma üçin pelança manat. Milli manatda aýdylýar olaryň nemeler. Soň adamlar gorkuzmak üçin hem diýip aýrylýar ine büdjet. Sapara şonu aýtjak bolýar. Ýa-ni bir kanun diýip aýdýan ýere. O bu deme düýünden bir kanundur. Inni bu bir kanun olsa, bu halçı devleti kanun çıkaryan bir kuruluşu var. Meclis diýilýän. Ne 30 ýylla o bir meclisin bir işgäri. O näme ne şular ýalak mesele var. Şu da kanunyň taşyna kydat, şu näme üçin edilýär? O niýden maliýeleşdirilýär? Ya deyip soru kaldırmandır da. Bu bir. O mecliste de devletten aylığına diýerler. O da büdjetten meclisi taklamak üçin deyip o pul öwürlýär. O bir ikinci bu kanun çıkan soň ya da yok kanunu işläp duran bolsa bir kanun naşy ýagdaýda o adalet ministrligi diýip bir ministrlik var. Bulun giden nökeri var da süýdü, gatygy, adwokaty, institutlary ne ýa-ni hukuk öwrüdýän institutlar var. Şu da adyň badygyny Türkmenistanyna bilmeýän adam ýok. Men şoňa gaty onan bilen aýdyp bilýän. Bilmeyen adama yok ýöne Sapara näme üçin gerekdigini bilýän adam barmy kaýna şu taýda. Ol demäni bulan günälerini ýeňilleşdirer. Onuň ýa-ni kanunyň nazor diýip bir deme var, prokuratura diýip bir edara var da. Ne kanuny nazor etmeli. Ýok zat işläp dur, o şidem nazor etmeli. O barlygy. Bular näme üçin görmendir, gören ok. Şunu gören ok. Ne biz aýdam soň göresi ýok. Onuň ýa-ni maliýe nemeler var ne. Ministerstvo finans diýär. Nalog nemesi var. O beýleki döwletiň ýa-ni kanuny däl guruluşynyň döwletiň gözünden tapma mümkinçiligi ýok da bu biri ýerinde demedýän guramalary var da. Yani şol adamlar bunu näme üçin gören oklar. Hiç ýerem görmändir. Şuňa çekdim. Bundan başga da men jurnalist, men ýa-ni hukuk goraýjy, men
insan hukuklaryny goraýan, men plan edýän diýlenen bir giden gatlak barda. O. O Hmm. siz näme üçin görmeli zatlary göreň zok. O orta neme çıkarmaly zatlar çıkaran zok. Şuň sebäbi bilmeli. O bir giden ýa-ni bu döwletde kanunyň ýoklugynyň bir sebäpleri bolmaly. Siz şu zatlary görmeýän bolsaňyz, bu da ýa-ni kanunyň daşyna edilýän zatlaryň biri, ikisi, ýa bir parçajygy ýöne yüzlerçesi bar. Bu zatlara kim jogap bermeli? Ya o bunu kimden soramali? Bu aňyrysynyň hemme jesine de pul ýatyr. Yemedip. Onu bir topar adamyň, müňlerçe adamyň, belki de milyonlarça adamyň ykbaly ýatyr da. Şol türmeden çıkan adamlar, o sen üstüňe da o hep dedem aýdam 2 mi 3 mi 5 mi tapar gelip biri o sen näme işleýän, o nirde näme diýip ýören ýagdaýynda şol adamlar o nädip şulardan goranmaly. O ýurdy terk etmeli bolýar. Başga alajym ýok. O ýurtda sen üstüňe gelip biri barlap neme edip ýörser, sen şahsy durmuşyňam galanok da. Buňa bir bedel bolmaly. No. Şu zatlar näme üçin gündeme çykanok? Meni gyzyklandyrýan zat şu. Biz gelip ýören bir neme däler. İki ayakly janlar dälsiňiz. O kanunyň işlemeýändinden şikaýet edýäňiz. Kanuny. Siz plurallyk neme hormat goýmasaňyz kanun näme üçin işletin? Demek işlemende de talap ýok diýmek bolýar da. Hmm. Buň üstüne de giden guruluşlar bar. Şu edarany, şu adamlary taklap ýören edaralar ady hukuk goraýjy organlar diýil baýdylýar. Bu hukukyň nämetini goraýan? Bir adamyň hukugyny alýan da elinden. Arkaýyn erkin ýaşama hukugyny elinden alýan. Şol ýa-ni jenayet edeni etmäni, o da ullukan toru alamaty, ýöne insan günäsini oturup çıkan adam diýip hatap edeli. Onu ikinci tapar däme üçin buraya cezalandyrýan. Ýa-ni lüstrasiýa gerek geri. Şu atlan hem bejesinde kanuny işlerine näile bolmaly. İdarlayan bolýan, mecliste oturan adamlaryň näçe ýyl aýly alan bolsalar, pullaryny ýerine getip bermeli. O döwletiň pula. Sizi ýöne owadan gözüňiz üçin, ýani mäňiz üçin ýa-da owadan figuraňyz üçin ýa-da başga zadyňyz üçin Prosentleri bilen bile getirip bermeli özü. Näme şu näme ýa-ni medele daşyndan göni değişli adamdan hemmejesiniň bedelini ödemeli. Alan haklarynyň nemesi şu. Ýöne pulunu alyp işini etmelilerliğiyle de dunýar. Döwletiň guruluşy taňa aýlygyny berýän bolsa, oň aňyrtynda jogapkärçilik bolmaly. Hem etamda da şonu alak. Şol adamlar hemmejesiniň nemesi lüstrasiýa bolanyny azatlykdan mahrum edilmände de nemesiniň cezasyny çekmeliler. O sapara illüstrasiýa näme diýine bilmedim. Indin de düşünüp başlan olmaklary mümkin.
Yani Kurban olayını cezalandırmak bakan diýip pikir edýärdiler-de O, ilki başlarda. o burada uğurlasak Ha. nämetde yani şu kanunu yani yüzlöy seyretmäni. O Hmm. yani durmuşa da yüzlöy seyretmäni. Ya öwrenşen bir nemämiz var da bir türü Hmm. ýalak. O halkymız var. Ýöne şu Ha. da atlan hemmejesi şu horlan ören adamdan hatawyny edilýär. O sizin salgydyňyzyň hatawyna sizi gorkuduýarlar. O Hmm. sizi ýaşar ýalag eden oklar. Ödüm sizin puluňyz bilen sizi deme diýerler. Ya bu ýanky iň ajy ýeri o halkyň öz pulu bilen özüni ýa hem kemsi diýerler hem bu adamyň ary namysyny depelýärler. O adamyň mertebe diýilen zadyň bir bu gadry gymmaty badyr diýen türkmeni malmandyr da. Hmm. Bıktımla yani nemeden Türkmenistan'a ayağı yani tamojinden ediyene şondan başlayan da. $8 berdi ýamışlar. Näme üçin diýse, o koronavirus testine, ýa-ni PCR test bolýar Hı da. hı. Hı hı. Şonu etmeliler. Indi koronavirus illeşler yine ünsüverin eğer nemetse talap etseler ettirtmän. Mesela Dünya Sağlık Kuraması vardır. Dünyada pandemiyanam şol ıglan etdi. Şolam ayırdı. 1. yanvardan başlap yok. Şu yani koronavirüs nemesin pandemiyası hopu görülen ok. Şonun için hem yok. Dünya nemesinde. Türkmenistan'da öňün yok. Kabul edildi. O öňem yok. Olar kabul eden oktular. Tozaňjyk diýip. Neme kendine ben açacak bolýan zadım. Ne yani tamojinle ya da şu girenle yani bu halkı kenti diýen adamdan wedipeler näme? Atları näme? Şolar bir adamyň mertebesine Hmm. degmäle haklarının ýokdugyny düşünmeýän adamlar o taýda näde Ha, taklap bilýärler. Sapara 2 minut aýraly şu aeroport üçin. Hı hı. Aeroportun içinde hiç kim soragy çekip bilmeýär. Mesela yani aeroport, howa menzilleri onun ýaly bir gurama däl. Ha içinde howpsuzlyk meselesi var. Howpsuzlyk boýunça jogapkar işgärlerim bolup bilýär. O aýratyn mesele ýöne hiç kim soragy çekip bilmeýändir. O taýda bagaj yükleyen, düşüreyenler var. Ondan soň seni nemeden geçirýänler var. Ol näme diýilýär? Ol neme, radyo neme var ya. Rentgen nemesi diýip aýdalaby. Şondan geçirýän, ýanynda durýar. Hemme zat ýazylygy durandyr. Olar diňe şo başynda durmalydyr. Ondan soň o sen ýurda gitjek wagtyň, ýurtdan çykjak wagtyň ýa-da geljek wagtyň geldi ýa-da çykdy diýip peçä durýan gümrük nemesi bolýardy. O işgär var. Ondan soň arassaçylyk işlerine seredýänler var. O pilotlar var. Ýene de şoňa meýzeş nemeler var. Bularyň Sapara Türkmenistana barýan sumkaň aç görköz içinde hiç bir dünýäde ýokdur. Gelen wagtyň sumkaň içi barlanýanlardyr. Mümkin dälse aňyr tarapdan geçýär barbyr barlanyp. Senikiden hem pas o barlardan geçýär. Bulara şey dip neme verilen, ruhsat verilen öz nemelerini, sapara sıfatlarını şu taýdaky işçilerin bir arassaçylygy işine diýen olsa, neme diýen olsa, şu sıfatlarını taşlap adamlaryň hukugyny elinden alýanmy bilmedim. Gorkuzýanmy bir zatlara öwrülip dururlar. Yani aeroport meselesi şeylere. Yok bunu yeme kemine şunu etçek adamlar tapılıp biliner birdir ikidir beştir. Yöne birdir ikidir beştir derler. Bir Huday gün verdi. Tagat verdi. O 7-24 o işlep durulmuş çark. Ne şu sizin hova mendillerinizde ödem gününe bir tane samolyot uçuyor. Yüzlep samolyot mu şunu? Bunu bilmeyen
Ya o meclisin deputatı var mı kan Türkmenistan'da? Bunu yok oradan alayım. Meclis bir idare var. O kanun çıkarıyan, halkın sayılanıp adlandırılan, o halkam size pul verip saklap veren adamları var da. O sizin görmeli adınız şu da atlar. O şunu neyim ki siz gündeme çıkarınız. Ben ne bil ilk sorum. O bu şeyle onun hukuk koruyan organlar dip organlar var. O siz ne hemen hukukunu koruyanız, kimi kimden koruyanız. O sizin işiniz ne? Bir adamın mertebesinin nämetdigini konstitusiýany açyp okan. Adamın mertebesine degmäle, kemsitmäle hiç kimin hakkı ýokdur. Bu kanundur. O sapara kemsitmek diýende şu taýda bir illeşmesi ýazdy. Hmm. Menem gatykän gurrun berýärlerdi. Türkiýede o nirede işledin? Eline de nämäni alýarlar? Diýede telefonu. İşlän yerim görkezmelmiş. Şey dip barlaýarlar. Türkiýede näme iş etdiň? Nirede aldın? Kimler bilen gatnaşdyň? Şu soraklaryň soralmagy bir jenaýatdyr, bir terrorizmdir. Terrorizmiň bir demesidir. Nämesi diýilýär o sapara? Häsiýeti. Owa. Senin daşary ýurtda eden işin boýunça Türkmenistandakylar jogapkar däldir, bilmäne de haky ýokdur. Daşary ýurtda bir iş eden bolsaň, daşary ýurtyň kanunlary ya şu ýa-ni jenaýat eden ýerim bar bolsa, mysal üçin näme gyzyklandyrýar bolam, näme belli. Olar üçin şu zatlar soraýandyr. Eger şu zatlar soraýan soralara den gelseňiz, şu soraýan adama gawat gelseňiz, o Türkmenistan ine şol terörist rejimiň nemesine yerine ýetirýändir, olaram şolaryň işçileridir. Sapara. Adamın nemesini kemsitmek ine şu taýlardan gelýärdi. Yo, bu kemsitmäle hiç kimin hakkı ýok. Sen mertebeni kanun goruyor. Konstitusiýan goruyor. Näle bokly jahil biri gelen adamın mertebesine deyip bilýär bu haýwan. O bir topar adamam şoňa tomoşaçy bolup teredip bilýär. Olaryň gelensiz. Olaryň şondan peýdalanýarlar. O siz şoňa hukuk berenýärlik dawranýarlar da olar. O beýlekler sesini çykarmaýan bolsa. Bular ýala hukuky, bulary kim öwredýär? Bu üniversitede institutu barmy? Heme bu bir iki däle bunun splaşno şonala. Ýa-da näme şeýle diýerler-de. O içindekilerin köpüsi sapara şu zatlar gurrun berýär. Diçi dam zok diýe haçan däm etmeli ýa-ni şonu soraýarlar. Bundan soň ýaşar ýaly däl bu taýy. Näme etmeli bolsa şonu edip din aldy ýa biz din arsa ýa olar din ardy ýa bu işden. Yok kanun halk üçin ýok bolsa, bular üçin kanun bolmaly. O elinde näme gelýän bolsa. Hiç nemesi ýokdur. Bir adamyň mertebesini degmäli hiç kimin hakkı ýokdur. O siz gorunmalar 100%, 100 däl 1000% haklysyňyz, hukuklusyňyz. Gaýtam sizin şu taýda hakyňyzy, mertebeňizi gorumaly adamlar gorunmaýan bolsa jenaýatçy şolardy. O siz mertebeňizi özüňiz iýe çykyňyz. O millet özü çykmaly. O her bir haýwana öz üstüňizden höküm sürdürjek bolsaňyz, bu dünýede sizin käňir işiňiz hem ýok. Bular kanunyň daşyndan bir zat edýän bolsalar, bular üçin kanun ýok, siz üçin hem ýok. Sizi hiç de taklan ýok. Siz kanunyň öňünde eliňiz hem açyk. Hem bir adyňyz açyk.
Şolar ýalak side davranýan neme bolsa, ýakadyndan tutup böyle zınk goýurum köçäň arasynda. Hmm. O linjediň halkyň arasyna oklandan dep. Onu eýlek bir adamyň ýa mertebetine degip bilýärler bunu. Ödem aeroportda şeýledi. Mao. Ödem o da halkara aeroport. O Hat side hayvan bular ýaly hereket bular edýärler. ýalaklady kim öwrü diýe. Nireden gelýär bu zatlar. O bizim ýaşadyk bizim döwrümizde bular ýalaklady eger ýönüp nememizi derler. Buna hiç kim görmedik bolýarlar. Bunu görmeli adamlar var abi. O sen hem şu görüyorsun. O bir men jurnalist diye. Bir men prokuror diye. Bir men milisi diye. Bir men deputat diye. O bir men hakim diye. Ya men minister diye. O sen hem şu görüyorsun bu datlar. Bunu kim görmeli bunu? Allah görmeli diýerler sapara. Allah O janyň özü. O cezasyny bersin diýip şey diýip öwredýärler halkada. onun tanışıklık böyle. Bu ne helak neme oluyor? Hmm. O her kim yani birinin üstünden yani yok buravan goran bilmeýär diýip edilýän zatdyna kanun düýünden kanun yok diýmek bolýar tabi. O kanun bular üçin yok bolsa onda halk üçin hem yok. O edik geçip bular ýalak nemen tanama sizinkiden adır elmide ama ýa-da köçäni ýapýarlar. Misal üçin. Kim üçin ýapýaňyz? Siz kim köçe ýapar ýaly? O prezident bolonda näme, eýlek bolonda näme, beýlek bolonda näme. Ola bir ýöne sen prezident bolýanam bolsam, sana onça ahranany kim haýdy kanun ruhsat berdi seni taklamaly. Sen kimden öwrenýän? Şol adamlaryň pullaryny hem de zatlaryny şolaryň özlerinden almaly. O döwletde olar ýalak statya ýok. Kim bolýaňyz? O siz näme üçin gorýarsyz? Şu zatlary görmeýän bolsaň siz goramak näme gerek? Halky goramaýan bolsaň, halky goraman bolany gorýarlar da. Aslında siz halky goramalar. O ne? Prezidentin akranasy, gidin akranasy var. Mao. O olan pulunu nereden alýan? Ne? Kanun demek bolsa seredik. Lüstrasyny şu zatlar üçin gerek. Onu her kim edeni geçen biron ýalak deme öwreşipdirler da. O hasabam sorulmajak ýaly. O hadamı hiç sorulmajak ýalak, sorulmalan däl ýalak. Mao. Lüstrasy bolan hemme zady demek. Sänik döwlen ýalak. Başga san bolmaly. Demokratiýany şeýit kurýandyr. Başga sorulýan nädir? Kanun şeýdi işlenýändir, başgaça işleýän nädir? Halkym ödüne diýe çykmaly. Mao. Sebine kameran gitdi. Ma häzir gelir sapara. Bu zatlar emeti şeýle bolmaly. O bunu ýöne näme üçindir o iki tarapdanam bunu gündeme çıkaran oklarda. O aýtmaly atlaryň hiç birini aýdan oklarda 100-nji, 50-nji, 1000-nji derejeli meselelerin üstünde o tant edýärler. O hakyňyz, hukugyňyz diye. Şu zatlary görmeýän siziň hakyňyz bolmaýar, hukugyňyz bolmaýar. Demek işte de hak olmalı. Özüm şu gururuny rahat edip bilýärler da. O bardyk golünler şunu toğradı, bunu toğradı. Bolmaly ýalak edýärler. O näme üçin? O sen ýurda ýerinde. O sen deşiňe seni barlaýarlar.
O ne hemen ne hemen şimdi. Bu sebep de mi? Yurt aşağı yalanında sonuçta. O ne hem şu yurt terk ediyorlar. Doğru adam yaşar yalık değil. Sen mertebeni saklap bilmeyen yerinde ne yapıp yaşayacak? Sapara şu nemen üstünden birazrak geçeli. Ne doğum problemi deyip bir nemesi var. Ne dinle şonun çıktısını ayttık da 20 yıllık. Şo pulu tapmalı olar. Yok man suratda. Qaydyp näme getirmeli hazina. Şu O doğum doğum problemi deyip problemi işlenmeli. işler deyip var ya, o işlerim Hmm. dev olmalı. O Doğum del problemi olur bolsun ya demesi yok. ulanyan olmaklara mümkün. İçine yankı doğum problemi deyip näme gerek sapara. Onun yani bir yani has düşünüklü, has elektronik bir usula geçip bolanok mu? Yani o iyileşimi soraptırdı. Näme şu nalogovoy näme gerek deyip soraýardy. Indi men pikir etdim şu daşary ýurtlarda nalogovoyum aýlanyp ýankı edara kärhana aýlanyp pul jemleýänini göremok-da. Hemme zat ýankı öz e-döwletiň bolýandyr. Şonuň içinde şo taýdan töleýän, ýankı nähili sagadyň bar bolsa da almalyň hem şo taýdan alýan. Hemme zadyň hem şondan töleýän-de. Nalogowy görýän halatyň ýok. Edaranyň özü bardyr. O işläp düzýändirler. Var. Bu altı tölyez. Hawa bu hayran galaymal. Olaryň gelýän ýeri ýok, görýän ýeri hem ýok. Diňe maliýe nemelerinden owa barly gelýär. Olam gelmeli däl meniň pikirimçe. Yok yok. O gelmeliler. Tasarrufta 30 yıl yaşap dört. Ben Hı hı. öyme edaramı nalog demeden gelen adam bana Aha. vurma. Yok bolmaly däl. Ine sapara şo nalogowylaryna. Olam gorkun emes de şo firmalary. Ondan soň sanstansiýasy bar. Bularam gorkun emesi. Ondan soň ýene näme pajaryn diýip bar. Olaram gorkun emes. Şo kärhanalary, firmalary işletdirmeýän, bahana gözleýänler. Doğum problemiyesi ol öýde ýaşap, ýani öýünde oturan ýerinde gorkun emedi. Ýani şularyň hemmesiniň ýurda beren ziýanyny, maddi ziýanyny ölçeseňiz gatykän pul bolýar. Şeýle bir kän pul bolýar, Türkmenistany 10 gezek ýykyp gurarsyň o pula. O halky işletmeýänem şular. Hawa işletmän inde o neme bar da Gurban uly. Gurban ulyny aýyrdyň, bular näme etmelinde? Gurban ulyny aýyryp bor. Gataňsa da o kellesi işläne onuň Bir adam işläne. Yo, bir adam sapara ýöne kellesi hem işläne bar, samsy bar. Bular näme? Soň bular hem o Gurban uldan azat bolduk diýip biziň hatarymyza, ýani halkyň hataryna goşulmalymy? Ýok, goşulmaly däl. Illüstrasiýa ine şunuň üçin gerek. Gorkun emesem. O prokurorlary, ýani polisiýasy, ýene nämesi, sudy, ýene de onusu munusu bardyr. Bularyň hemmejesem sapara şu gorkuçy işleýärdi. Hasam tolaklap, teleklap aýdaly buna. Sapara şu Türkmenistandaky döwlet diýip adlandyrylýan rejim terrorist rejim. Şoň nemesine işe girýänem terrorist bolýar sapara. Ýani edýän işi de özü bolýan bolanok, onu bilemok ýöne. Awa ýöne edýän işi terrorizm. Şolara hyzmat edýär. Dün özü şo zulüm astyndadyr. Bugün o işe girdi, olam zulüm edýänlerden oldy. O mazlum, zalim bolýar. Sapara. Sistema şeylere işleyen, bularyň o ýurda beren ýani maddi ziýanlaryň ölçäp hasaplap bolmaýar. 30 milyar demesi 100 miňden geçýär diýdi. Yo şu gorkun emani sapara bermek üçin 20 ýylyň içinde öňkü 10 ýyly näme oýaly 20 ýylyň içinde bir 30 milyard dollar ziyan berdirendir. Ondan kendir. Oturum berden adyandır. Yani gönül yani. Bulun kıytaklayın. Yani işletmen batıran Önümçülükleri o.
önümçilikler var. Birgiden bilim sowat alıp bilmeyen alan adamlar var. Ya, Maşgala dargan maşgalalar var. Soň ol bolýa ýurdun içindäkinde ýurdun daşyna çykanlar bardyr sapara. o şular İş işläp Edil şuları ala adamlar yurdun daşında da var. ha. O daşında da var. Sapara daşında kazanç edip görenleri el alalı. Kazanç ediyas deyip pikir ediyadi. İyin sonunda senin şu yurda uğradayan pulun aylanmış oların sisteması bilen başkaça da bolup bilen o. No. Oların eline var ya yine de. O ten filan tiyibde diýem. Şu Ha. gorkuyny ödüm filan tiyibde diýär de halk. Öyle. Sebebi sapara neme vardı şu pul yurdun içine giren son eğer şu tadı işleyen olsa şu pul aylanıp işlep durmalı. Yok olup giden yok da. Yo. Yok olup gitmeye pul hiç açanam. İşlemeli. Ha işlep bilen o pulu gorkuzup ya yine bir zat edip şu daşında gezip öğrenlerin köpüsü türmede adam saklayalar ha. Türmedeki. Indi şol hasaplanır sapara näçe adam gidipdir biz ýurda baran soň onuň statistikasyny çykaryp bor. Näçe adam gidipdir, näçe wagt işläpdir ortaça bir hasaby çykarlar. Ine şol ýurda girdici bolup gelmeli pul da ine şo pulam şolara tapdyrtmaly. 5-6 milyard vardır o pulam. Dollar. Ne? Yankı oğurluğun, doğurluğun gururu ne diyorlar da köp kişi men aktivist, men plani, men apartmaner, men Mehmet. Ne? Türkmen bağıyla şu yani her hadavetten de 30 milyardan geçip gidiyor da. Ne? Şu oğurluğun pullar şular. Şu milletten, halktan. Yani şu hakiki oğurluk şu. Yönü men oğurluğum değil, dokumentalini görünüp duran oğurluk şu. Ne kimse şun gururun neden o? Aklını yeten o. Ya maksadın başka. Ya 30 yıllar şu atlan hiç demedini teplasyon okurda. O veğrin çeğrin oluyorlar. Düğünü seyredesi değiller. Onun sebep olmalı. O ne yapayım? 5000 kilometre beyletinde oturan biri bu zatları görüyor. Den içinde yaşatığı görüyor. Ben kelleme de düğün birbirine gururlaştık da. O türmeden çıkandı diye 10 yıl oldu diye de. Onu diye ayda 2-3 defa geliyor diye. O hem KGB'den geliyor diye hem MBD'den geliyor diye. Ödüm ağıtlar men don problemine işgadik geliyorlar. Daşına çıktığım geliyorlar diye öyüyor diye. Men don problemine işgari yönü demeden seyretsen diye don problemine işgaren del. O KGB'den işgari MBD'den işgari. Yani türmeden çıkarma da diye 10 yıl geçti diye. O 12 yıl. O hem mekse şeydim diyelim, ehli Türkmenistan'ın şeydi. O tabi yaşar yalak derler. Sonuçta yani aslında çıkmak mecburiyetini aldım. Mümkün derler de. O namızın depelep, mertebeğini depelep diye yönü diye senin bir yani ödün adam bir alıp duyacak manan yok diye de. 5.000'dim diye. Şu tayda diye balyala diyenem olur yaşap bilecek kelli. O çıkarma takladılar diye ne? Maytap çıktık diye. Yani Floryalak maşkalan hanı soğuca yok. Yurdu ne yapayım terk ettiler? Ne? Şunun için terk ediyorlar. Orası adam yaşar yalak etmezsin zaten. O son biz näme etmelini buları? O. Yurda varan son. Başını sıypalam buları. Lüstrasiya geçirmeliler diýilen näme? Gerekmi ine şul adamlar? Buna bahane de tapıyorlar. O
Şolong işin nemette bolsa senem etmäge mecbur diýer. Ýok, endi etmediligi mecbur. Hmm. Tedin çykarman durýan bolsaň, senem şolong biri. Kemine o Türkmeniň haýsy nemetten eline elipdi. Bilmedim. Indi düşünükli bolýandyr. Türkmenistanda döwlet ýok, o hökümet ýok. O başdan aşağı terörist bir rejimdir. Alıp barýan özlerini alıp barçylaram, edýän işleram. Bir teröristin gydyr. Soňa milli däl ýurt. Ýok. O aşağı Bizde o goý neme bilen çizim ine kalam bilen. Ýurt milli däldir şu wagt. O nirdak ýok, ýani Kyhramov diýilen, ýene näme diýilen birentek gelmişekler bar. Şolar eline tutupdyr. Bizim samsyklara ýanky nalogowy bolup ýa dom upravleniýa bolup soraga çekip ýördi. Siz kime hyzmat edip ýörsiňiz ine şey edip. Sapara bu zatlaryň demesine şey edip aýdyp goýalagyňdan soňra o bilmändir, eşitmändir diýip bir nemerak bolmasyn da duýdansyz ýalyk o tarpataýyn. Yo neme yani öz aljak bolýarlar bular rahat diýip şeýle neme çykarýarlar da. O sizden öz koýmadyk ki o var. O bu näýle durmuş. O ýurdu 60-70% halk terk etmeli mecbur goýular. O mecburlugyň nemeti ne? Büyük ne sudatlar ýetýär. Sapara soňra illüstrasiýa edilmese pensiýa alyp bilmeýärler adamlar. O. Şonam bilmelidir. Näçe adam pensiýa çykmaly häzir. Yani şu demelerde, şu vazifalerde işleyen adamın hiçbirinin, yani devlet demetinde, o PNT'de demet değil, kaytam alan puluna birini vermedi. Ömürler ötkençe de ödep bilmeyenler şunu. O sapara halkın pensiýa almaly. O. İşleme, yani daşary ýurtda işlänler var. Gatykän adam da ýurdun ýarymy. O. Hiç ýere de neme tölemedik. Nerden pensiýa vermeli olara ina şol gorky siýasatyny ýöredenler bar. Şolaryň hemme mal mülküni vermez adyny ýa-da bir ýalana çalmaz ýalyk bir görünüşde galarlar. Şolaryň nemelerini almasaň hiç kime pensiýa da berip bolmaýar. Ine biz pensiýany hem şey edip bermekçi. Sizden alan, gorkuzup alan, ürküzüp alan, ağlap alan pullarynyň hemmesini izne aýtaryp alyp o halka verilme. Ne biz nemeden Kuat biz meclisin eýeti, nämeti, halk wekili zat diýip gören adamlar var. Aklyda aýlanyň, ne şu zatlary rewide edin. Gündeme çykaryn. O çözümli orta goýun. O halk matlagaty diýdi, neme diýdi. O sizin gaçyp gitjek ýeriňiz ýokdur. Suratlary, halk matlagatyň suratlary bardyr kemine. Şu taýda sakalyny piterde oturan ýaşurlar bardyr, o ak nemeli daýdalar bardyr. Hemmeňiz bu zatlara jogap berjekdir. O sizin sakalyňda gana ýaşyňyzyň nemetinde teredilmez. O bu zatlar halkyň garşysynda edilen iň jenaýetlerden biridir. Siz bu zatlardan beýle tıpyrlaryny öýdüp hiç ýatsaňyz nemetden ýüşüňde ýetmedin. Onuň sizin çağalaňyz bardyr, agtyklaryň çoğuluklugyňyz bardyr. Olaryň biri döwlet işine işlemeli hakyndan mahrum bolýar. O siz ene döwleti eden nemäňiz, halkyňda eden zadyňyz şu zatlar. Yani lüstratı diýilen şu zatlar üçin gerek. Onu. Edenim arkamda galdy däl. Ýok.
edeni arkaňda galmýar. Bu zatlaryň hemmesi gataly. O torulur, torulmalylar. Näçe torulmaly? O gelecekde kanunyň işlemesi üçin. Şu kanuny hormat goýulmasy üçin. Kanun bolmasa da hiç döwletiň näme bolýanyny ne gördüňiz. Şu kanunyň mertebesini dikeltmek üçin lüstrat edilmelidir. Şu universitetde bolýanmy çenli bu zatlary ýetýändir, yeter. Hemme bedel vardır. O ýylyny, aýlaryny hemmeden hasap edip bolýandyr. Ömrüň ötünce puluny töler. Bu zatlary ýöne boş, ýöne şeýle, yani türkmençilik bilen geçip neme böyle ýalak neme däldir bular. Ne? Lüstratsan düýüp manysy, ne? Lüstratsan islemeýäniň sebebi şudur. Çok kişi eli vardır. Erkim eden zatlaryň jogabyny bermeli. Bu ýöne halky ýöne yeten ýerinde. Ýöne soýup neme edip ýören neme öwürtdirler. Ýok, biz ya bir medeni bir jemgyýete öwürüljek bolsak, şol etaplardan geçmeli bolýar. Buňa akly ýetýän adam buňa koşundy goşup başlar. Kanunam şoňa görä size neme der? Bunu ýa düzeltmek islemeýän gatlam bolup biler. Ýöne yemeň aşagyna galarsyňyz. O zatlar hemme zatyň nemesiniň hasabyny ýa çykaryp bolýar da. 20-nji asyrda bu zatlar şeýle aňsat ýöne Türkmenistanyň bir ýumruk ýalap döwletdir. Siz ulukan bir nemedir öýt demet görme. Ya İstanbul'un o Kadıköy semti vardır. Sonuna nama da halkı. Pekin'in bir köçesi sizden kendine. Bu zatlar kurcak yalak. Sizin düşünmeyenin bilen o zatları kıyındır öğütüp görmem. Düşünmeyenim taparlar, düşüneceğim tapılar. Yok orada öğrediler. O Ya sapara. yani tam orijinal emelerde durun atma çıkar. Hiç bitecek yeriniz yoktur. O milisi ben deme deyip bu kulüp onunla bununla kalacağınız yok. Da serüde kaç gidenemiz orada yakandan tut getirirler. Gidecek yeriniz yok. Onda da ne edip geli yankı. Böküp getirirler. Bu konu pulunu da senin çıkarırlar. Bukmadıklar namalar sapara. Şeyler akol ya buların nedeni işi. O yankı ne mana aydalı sapara bu. Indi pul kazanıp öğrenlerin hem köpüsünü izarlap görürs. Katı kani at var. Kendi yerinde bir yeterlik bir at var da sapara. O indi şolar täze Türkmenistanyň gurulmagyna gurulmagyndaky o maliýe çykdyjylaryna o bir yalandan olsa da kömek bolmaly. O onça pula barır gerek yok. Ine şo kömek etmedik, görünmedik adamlaryň hemmesi terrorizmin finansiýasynda yer alandygy o göz öňüne tutuljak. Ve Türkmenistanyň demokratikleşmegine, o kanunyň dikeldilmegine garşy çykýar diýip hasap edilmeli de olara. Olara mine şey edip demedip durs. Hiç kim hava sıp bilmeýär bu nemäň içinden. Ýa sapara şeýaly. İstanbul şäheriniň bir sanjyk rayonu var. Şo raýonyň ilaty ýalyp. İlat var. Kadıköy 6 milyon nemesi var, halkı var. Kadıköy. O iň ulusy bolmaly. İstanbul'un iň ulu.
şeylerek hiç kim o bir adam o yüzünden yatlap bilýär. O jazyk adam. Şeýle ýeri var. Ondan Onun soň neme men şu Türkmen meclis däme dipleme diýen nemelerine yüzlenýärler. O iş böyle o varıp çapak salıp kaydıp gelip demedip öğren uzulen sizin yüzünüzü keşfiniz kimdiňizi nämediňizi bilinmeýändir öýt demek men. Sizin yani meclisin öz borcu vardır. Yani şonu kaldırırlar adamlar okarlar, seyrederler. Yani borcumuz şudur. Sizin eden adınız näme? hmm, Bir şey sorarlar. hmm. No. Olan bar, soňam separa şu neme ýöredilmeli, şu siýasat bolmaly. Vatandaşlaryň, ýa-ni ýurtdaşlaryň jogapkärçiligi hökmünde ýöredilmeli özem buna. Şu terrorizm işine gatnaşan kim bar bolsa şonu bildirmeli. Ýa-ni täze Türkmenistan nemesine ýurda barandan soň başlamaly. Ine şul adam şu işleri etdi diýip arza vermeli. Soň şonuň üstünde de ýa-ni illüstrasiýanyň prokuraturasy işe geçmeli. Bu goňşusy bolup biler. Mysal üçin meniň goňşym bar şun ýaly işler bilen gyzyklanýardy. Men täze Türkmenistanyň ýa-ni illüstrasiýa işini geçirýän bölümine gidip arz etjek. Ine şul adam şeýle işleri geçirýärdi. Şun ýaly işlerde eli var diýip aýdylmaly. Bulam jogapkärçiligi bolmaly. Şonu aýtmaýanlar hem jogapkärçilige çekilmeli sapara. O. Aýtmagyny öwrenmeli. Gepiň gysgasy. O neme ýadyma düşdi. Ýa-ni kaz ýol diýen söz ulanýarlarda sapara. Aýtmaly däl diýe. Birinciden o jenayet sistemasyny gurýarlar. Ona aýtmaly dälmiş. Aýtsaň şo kaz ýol bolýarmyş. Ol nemeden yani bağırma sistemi var ya türmeden boşak gelenler bağırlama sistemi var. Yani şol kulağın nemetinden alındı. Kulak dip neme vardır. Stalin. Lagerler vardı. Stalin. Yani şon nemesi kulakta yani sürün içinde şeyle göğeveriyen nemeler var da. Ya yaşap görün. O yonu hep de bağırlayanlar, ayda var bağırlayanlar, o neme diyenler, neme diyenler. Şu sistem, yani bu hiç yani Türkmen'in tapanda atlar derler. O. Şu Stalin uğrun 37. yılların nemetinden alan o kulağın bir nemeti. O türmelerim çok neme sistemadır. Yani bu Türkmen'e değişli hiçbir zatı yok bu zatlar. Türkmen'e bu çuzdu değil ya da yani bu katır yağıt dağıtlar bu dağıtlar. Türkmençiliği de bizim medeniyetimizde de hiç tadımda tarihimizde de hiç tadımda kavat gelen dağıtlar derler. Yine şu başına orsun it oturun sonra alak dağıt buluyor da. Yani demedilen tarih falan. Onun beyleki yetiştiren nemelerim şonnalık görýän zady başga zatlar. Yani şarik falan görýän zady yani propagandistler görýän zady başga zatlar. O düz ýerde işläp görän adamlardan owru ödlendirler ýöne berde tonlap ýatandyr görýän nälerler göretlerim gelýänler. O näme şun soraw. Näki ýurdu düzetjek bolsaň kulak şu zatlary gözden geçirmelidir. Onun ol demeler öwrenşýär. Ýöne bir yani bolmaly ýalak edip gurruna vermeli bolýan diýdi. Men näde diýdi. Yani men diýdim bu bolmaly zat däl diýende. Näde diýdi. Ne birinciden diýen men hiç hukukum ýok diýip türme girip çykan adamyn. Yani o hiç ýerde hemme kapylar men üçin ýapyk diýer. O arşykaýet etjek ýerim ýok. O ya daş töwerüňde derdimi paylaşjagam ýok. Ben özüm bilen galýan diýen, men başgalar özümüz bilen galýan diýen. Bu yani jemgyýetem hotal çykan nokta. Onuň diýe bar pişäň diýe şutaýdan diýe bagymrak diýe o çağlaňa senni diýe alyp
Başına çıkmak diýdi. 10 ýyl planım şodur diýe başına çykdym diýdi. O başka hiç zat gözüme görünen ok diye tebäbi hiç zatym etdiren okurum diýdi. Hmm. Olaryň näçe diýsem milyonlap diýdi. O türmäde ýa gödüňi getiren diýdi. Türmäge onu giýip çykyp durlar. No. Ona öýenimçilik boldy. Ýaşaýyş boldy. Bu ýurdu näme ýurtdylar? Ýöne men elit adam diýip ýörenler bar, men elit kündü diýerler. Benim kardeşler var, ayarlı oğullar. Elit küntüs diyorlar. Şolar ýalak näme ýetipdirler de. Şur näme bilen ýazyşdy, bol şey diýerler diýer. Özleri aýdýarmyşmy? O öýdler aýdýarlar. Ahmet Nohur'un nemelerde. Olama sapara çıkarmış öze İstanbul'da diýerler şu günlerde. Olara da gün yok, elitine de gün yok bolmaly. Sebäbi gelmekçe gerek gelmeli. Men şoň gelip görünmesinde şu elit küntüs diýerler. Şey diýerler. Aýtaklar. O sapara. O biz soň eşitip geňür ýatda bolýar. Köp zatdan biz mahrum bolupdyr kemini bu zatlar. Yani aýdanlaryny doğrudan düşünýärdi. O bir elitesi om diýen. Yok diýär şu Yekaterin ikinji ýalak diýär bu köp. Baýda. Sapara bular. Ödem bu kemine yani günlük durmuşlar şu yani eşitlik görýärdi. Bular günde ýaşap ýört diýer. Sen de eşitip diýe örgökden gelýän de durmuşumuz şu diýer. Oğru adam ödläp ýörsiň. Ýurduga bir terediň. Yo bular şol nemeleri tap getirýän eken sapara nerde yok. Şu işi edip biljek Niyaz bolan ejesi. O näme diýip belli. Bolup biler sapara, bolup biler aňyrda gyrada durmanda. Yo näme kemine şantajsyz ýani gowşak geriň bolmasa ýa-da bir ýani bir kemin bolmalar şular ýani Dil ýyska bolmaly da. Demeder ýalak. Şoň üçin bu zatlar gödläp tapýarlar da. Men bir nämäni suçy görürüm göreýin. Biz agaltyna telini urduk da. Onun şu taýda näme ýetişdirdik. Ofisiant, reception adamlary içinde işleyen nämeler şolary ýörüýte Türkiýeden bir mektep näme açyp şolary okudýarsa. Indi şu taýyk işe almaly bolamyz da. O KGB bilen saglata etmeli kendine. Onu şu spite KGB berýär. O şolong içinde onun toğradım. O köpüsü yani Galuboy ya da bu prostitutko yine şoňa meňde şoňa kurçownak adamlar. O atellerde şolary ýalak işlemeliler. Hemme jeden biziň işgärimiz bolýar. Şolary okutdyk. Sapara Allah'ım rahatım şeyleken onu şeydip ıslıca düşürüptürler. Yankı Galuboy sen erwed adam seni. Yok ol beýle däp bolsa şu ýaşlarda o maskalaty bolmaly, çağız şu bolmaly, demet bolmaly. Ýokdur. Torak göräýin. Ay onun goňşulary nemeler hem gürrüm berde salam almaýan eken men yankı dinden däl diýip şey diýip gatkan zatlaryny gürrüm berdiler mardan.
Olaryň başgalasyna nemesine. Bir tanamal Şeylere ekeni bolmaz bu bilemok bene gyzyklanýan adamym däl, demem däl ýöne. o soň şona mine şey dip golboy bolan soň kurçowy alýamyşlar. Sen erwede adam ine sen ýa adatdan daşary işler edýän diýip onu şey dip o jurnalist edipdirler. Geçtirip. Her türlü neme sokup çıkarıp O da görünüşe. ketel galyboy bolana bir olaryň bir adamdyr. Yo o ne Ýewropada bir golboy adam neme dip bilmeýän sapara. Ýa-ni KGB ýalyk bir guramy özüni işletip bilmeýär. O taýda bolup biler. Bizde de şo bolmaly däl ýalyk ýagdaý getirýärdi Allah'ım rady. Yo jenayetdi. O jenayet diýip belleýärlerdi. Mujlovstvo dip 25 ýyl ketýärdi. Neme sapara her bir diniň bir günäsi ýa-ni nemesi bolmaly. Kommunizm bir din bolan üçin onuň bir o günä belleýän, günä ýükleýän işleri, hereketleri bardy soň. Mesela şey etmese de bolan ok işlemeýe. Ýöne kemine biziň jemgyýetimiz bu atlaň nemesini gündeme çykarmaly, gurrun etmeli. Jemgyýet şeýlik gelişýändir. Gelişen jemgyýetler o şeýlik gelişýändir. Ýani gündeme jemgyýetiň gündemine çykmadyk meseleler soň berçigip nemedip o elbet deme gönüp gidýändir. O jemgyýetiň nemesi işleýiş nemesi bardyr, gelişme. O islenlik ýani medeni nemede de bolup biler, däpde surlarda da bolup biler. Şolar ýalyk jemgyýetdäki nemeler ine şu aeroport, Türkmen aeroportu. O 25 ýyl şundala. Bu näme şu gündeme çykan ok. O bu ýani tualet bilen aeroportun girişi o bir nemen vizitni kart nemeti kart çykatdy. Ýurdun bir milletiň giriş nemetinde ýüzüdür. O medeniýetiň nemetdir. O siz onu hem bu zatlar göreňiz özüm günde geçip dursunuz. O bu hem şu gündeme çykan ok, gadyet, jurnal, telewiziýa, o meclis ya da halkyň içinde ya da universitetlerde, mekteplerde bu zatlar näme şu gurrun edilen ok. O şu derece biýagry nememiz. O jemgyýet gelişmeýär. O jemgyýetiň her bir kemini o gündeme çykarylýandyr. O çözülýänçe şo taý elimden bu gündemde durýandyr. O çözden soň gıraty üşüp gidip biler. O işlenlik mesele şonda. O jemgyýet diňe şeýlik gelişýän, başgaça gelişýän el. Bir adam gelip size bir gowy ýa demokratiýany gurup berer, nämet berer, onu et berer, bunu et. Ýok. Jaýym ona ama. O Jaýym. jemgyýet şey dip gelişmelidir. Bolmasa da gorpuk diýenler. Şu wagt gorpun içinde ýatýar. Ýene de bir arazykdan o wagtlarna zatları ber aşakda bolýar. Ýa şonu ýokurdadyr diýip aýdyp bolar ýalyk ýagdaýyňyz ýok da şu wagt. Ýa şoň üçin mediada şoň üçin gerekdir. Telewizor, radio, mektep hemme döwürlenmeli. Mektepde de, ýokary hujaýda da, orta hujaýlarda, iş ýerlerde de zatlar gurrun etmeli. O daşarda da, toýda da, ýatda da. Başka gerekli zatlar gurrun edýäňiz. Bu zatlar bunu ýygyşyranyňyz bilen üstüni ýapanyňyz bilen bu zatlar düzelenok. O berçip gaýtam chronisk neme öwrüp gidýär. Şu wagt Türkmen jemgyýeti ketel. Özüm bejerip boljagy bolmasa o nägumana ketel. Gata agyr ketel. Çüren. O bejerip bolýa sapara
illüstrasiya bilen bejerip bolýar. O. Başgaça bejerip bolan. İllüstrasiýada da näme kesip alýar. Kesip ayırmaly bolýar. O. Şu kesel näme. Rak O ýa-da rak gangrena bejerýär. bolany ýalak demelerini ketýän, nime diýen? O. Hı. Kätini ýakýan. O. Ya şu mesele kemine o gowgadym o bunu. O sapara bunu ýanky näçe giňişlesen giňişläberýär. O zatlara düşünýän adamlar gerek birinciden. O ikinciden bu cinayetleri işleyen adamların özlerinin hem düşünmeli gerekli. Ya, düşünen adamlar da özüne bir çeki düzen bererler belki. Ya, düşünmediklerim ya da düşünmeyecek olyanlarım gıynansak da illüstrasiyanın gurbanı olya diyelim. Değmesi olya deyip o Ne düşünsünüz. samolyot ne uçup barýandyr. Ne öňüzden şular ýanky gurrun edýän nemelerimiz çykar. O şu kanundan gıyşarıp iki söz artık diýse de o şu taýda yani uçkunu ýakmalysyňyz. İyi şarttan çekinmeň. Şu taýda siz adam öldürseňiz ne şu mesele üçin o sizin eti demäň bagşlarlar. Ya şu zady eden üçin ne bir ýanky kim diýär tamojny ýylýamaňy bilýse diýem sizin ne goşuňyzy ya telefonuňyzy barlap demetdir maňlaryna gönüber. Olaryň diňe Öldü. pasportuňyzy barlamagyna haky bar. Pasportuňyzy O. eline almagyna haky bar. Ne telefon, ne goşlaryňyz, o ne de sizden artykmaç soramagyna hiç bir haky ýok. Diňeje Pasportuňyzy ähli sebäbi ödleri unäkärdir. O siz unäkär dälsiňiz türkmen elinde normal pasport ýok. Yo pasportu alıp o peçat basýar ýurdun içine girdi diýip O sapara. girdi diýen. Başka hiç bir nemesi başka yok. nemesi ýok. O başka hiç bir zatyňyzy o kontrol etmäne haky ýok. Ol nemeden çıkan wagtda itler isgaýa. O yük düşürülen wagtda hemme ýerde de bolýar. O şu it bardyr. Ol ýanky nemisleriň awçarky iti. O şonuň kontrolünden geçse boldy. Bizim yükümüz. Olam açmaýar, is gap çykýar. Bar edýän. Türkmenistanyň içine narkotik getirip beren adam ýok. Türkmenistanyň gaýtan çykarýarlar. O aýdýan da ýanky bir kontrol şol bar, gelen wagt yük. O soňam sizin bir pasportuňyz, galan başga hiç bir zadyňyzy soramagyna hiç kimiň haky ýok. Ne telefonuňyz, ne sumkaňy aç, ne de o bir çalaja bir ters gurrun etse de şoň ýüzüni goparaýmaly. Soňam o PCR testler bardyr. $8 alýarmyşlar sapara. Türkmenistanda birinciden ýanky Covid öňem ýokdy, todan çykmady. O almala nemetmäli, haklar ýok. Aýndan soňa düýnün haklary ýok. O kazanç demesine her zatdan bir zat ýoňjak bolup edýärler-de. O telefonda sesini yazdyryp bilse şo soraýanny pulu test etdirmeligi bar edy. Ýa soň şondan neme çıkar verersiz. Ine ses yazgısyny iýerseňiz hem bolýar. Onuň ol ýanky migrasiýa gullugy diýip bir gulluk barmyşyn. O migrasiýa gullugynyň işi o daşary ýurtlardyr. Öz watandaşy bilen iş bolmaly däl. Bizde O akylyňyzy şoňa ýetmeýän bolsalar göterilir o taýda. sapara Türkiýede de Öz watanyna barýar. Watan diýilen zadyň nämedigini bilýäňizmi? Şo migrasiýada işleýän adam. Öz watanda baran adamyň dokumentini sen o nirde boldun näme etdiň diýip, o nirde bolany saňa näme? sapara Angliýada da men bilýän ýerlerimi aýtjakda, Angliýada, Türkiýede, Amerikada da ýanky migrasiýa diýilen wagtda daşary ýurtdan gelenler ýa-da düşýärdi. Türkiýedäki ady göç
edarası deyip geçiyor. Göç edarası. Göç edarasına bir Türk vatandaşının baranını gördünüz mü hiç? Sizin bilen bilelikte. Yani göç Hiç Türkmen edarasına barayalarda Türkmenler her yılda bir gezek in azından. Şu anda hiç gavat geldiniz mi? Bir Türk vatandaşı sizin hatarınızda oturup Novot'a girip e, kimlik alyanına. yok ne aeroportlarda ne mi vardır? Ne Avrupa'da EU citizenlik vardır. Hava. O böyle geçik gidiyentin. Hava. Yani Şotay'da Onun da beylekleri migrasyadan var, onun geçen var. solon kuyunu var ya. Ya Türk gödödü, Türk vatandaşlık vardır. Hava. İçer Böyle geçik gidiyentin. hava Türk vatandaşlar gönü hiç yıl kontrol edemedi onu. O sen bir Türkmen vatandaşı, Türkmenistan'a var ya. O ne halak bu Türk deşine çen varlak gördün siz. Utanın yok mu? Ustatları. Hmm. O ne için var yani? Size ne mi gerek? Adam vatanına var ya vatan. Vatanın nemediğini bir ilkülek bir enenizden atanızdan ya, olur bilmeyen olur kitaptan nemeden vurun. Vatan nimet şu adamların yer nimet. Siz şolara hizmet ediyen siz onun iyetin değil. İyeti şu gelen adamlardır. O hem medadi onu kelletinden ayağına koyup dururlar da. Vatanın iyeti siz değilseniz o kapının ağzında oturur. Çok baran adamlardır. Yani Fatpır'ın korkularında Türkmen vatandaşı oldu. Vatanın iyisi şolordur. Siz şolun hizmetindesiniz. O sağman elin deyip o kucak açıp karşılap kabul etmeli. Bunun düşünceleri katı ütköşük keminim ben. Gurun veriyelerim on birinci zaparda alt bilem o keminden. O Akıldaşı. öz yurdumuz değil mi? Rayet statüsünde da şeyle görülüyor. Konstitusiyada da yazıyor hemşe Türkmenistan'ın halkı ve rayeti diye de. Halk kim bolya, rayet kim bolya. Konstitusiyada yazıyor ildeşler. Türkmenistan'ın halkı ve rayeti diye. Demek ayırayan ekenler. Ya, bunları sapara. Bunları enteke o payını alacak. Duyup başlayan olmalılar. Şey diyorlar. Emmecesi yankı haysi işin haysının günahını bilen olup yankı düşünüp başlayan olmalılar. Sapara. Gidecek yerler ama. Bunun demeleri elitleri var hakem şu o katı. Gülüp bellettim bu. Elit prostitut mu? O elit güntülür diye. O Niyaz'ın ayalda onları şey diyeymiş özlerine. Utanana var. Niye yazdım der Berdi Anneme Muhammed. Berdi Muhammed falan var. Onu Berdi elbet Muhammed. tahtına demeden okur. Bolmurlar mı kan yerler. Hmm, görmediler. Sapara o Cemlesegen bor. Ama bu şey değil, Cem değil. Tamam Aa, yığınağımız var bu. şunun için iyirak çıktık bugün. Şeylerek o illeşler, yurttaşlar aydılan zatlar bir o yayradıp o birinci düşünce kolum. Ondan sonra o yayradın Türkmenistan'ın o ya bir vatandaş olmak neme neme olmak neme rayet olmak neme şu zatların arasında tafavutları bilmelidirsin. Hep olmasa da yine eee, şey edip sapara ya migrasyadan geçip göreyen yurdun içinde de. Yo, oğlum o tayda hiç işi pişi yok deme. Kemine bu adı üstüne o migrasya demek o aşağı utun demeleri olmalı. O da şer yurdun Sen öz yurttaşları. vatandaşını o yani şu migrasya men migrasya slujbasının nemetinden diyen
adamlar sizden hiç saat sormalı da hak yoktur. Siz bilen aslı işi yoktur. O sizin yurdun taşına çıkmanıza sorunalaktır. Olar bilen bağlı yeriniz yoktur. O sana biri vizasını veren son yolun açıktır. Senden nirak var ya, ne için var ya diýmäge de nemeti yoktur. Şu O Türkmenistan orset olaymasın Sapara? o Türkmenistan'a çıkmalı da hakkın vardır, girmeli de hakkın vardır. Vatanı da ol. Hmm. O hukukluğun hem mecel konstitüsiyada yazılandır. Kıyamet etme hukuku deyip var. Ha. Onu kim çeklendirip biliyor? O ben migratçı diye kim sen? Ne bu cahilin nemeti bular yani cehaleti halkı özlerine urutturlar da. Ne Babara pindrom deyip ne şu atları diye. Sen yani bir hücreli adam bolmasan o migratçı dilen demeli ne aç gir YouTube'a ne Google'ın içinde ne mesela hem bir adam düşünüp veriyor. Hmm. Sen üyet halkında ne mi zor yapıyorsun? O çıkacak oradan şolun üstüyle çıkmanmış. O sil kim? Ne? Şu yeki hücreli adamla tapyan dağıtlar şu. Yani, Babara pindromu yankı dağın o kefeli alak bu kefel. O cahilliklerinin üstüne öyle min pul yermişsin. Şu tayda pul kadar ne alır? Kiminim? Hmm. Bu tayda. Bunların elit. Onu şu Türkmen'in eliti. Sapara. O Türkmen'in eliti. O bir hücreli oradan Türkmen'in eliti ol yani. O adına kreçin değil ya da. Yani fikir edip bilmeyen canlarlara değil yani. Hmm. Olam elit olýarmış. O da elit ol yani. O küntüsem şol yani bayem şol Yo öyle. bular şu tersi işleýär Sapara. Nerede bir neme adam bolsa, bir avray olsa, şu elit olýar Türkmenistan'da şeylere görünýär. Yankı Hasan Attaýypy gurrun berýärler-de. Edýän işler hem gülesüm hem gelýär hem hayran alýar. Bu diye o gezmedi diye garrayalı yok diye de. Yine elit şu. Beylek ayarlarım elit. Gezmedi hayal yok diye. Garır diye hem mesela. 70, Elittir. 60 yaşlarında hayallar diye. Elit hayallar. Alfons yani Alfons Ya olarım şu ministerler ya da minister bolup görenler ya da yankı Berdimuhammedowyň ayal doğanlarynyň dostlary, joraları, käbir halatlarda özler hem şeylemiş. Hı? Yankı vay Niyazowyň ejesinden gözläp görmäne gerek yok. Uzak gidip şolaryň özüne seretseň hem. vay anasını. Hı. Vay anasını. Ne? Yani Türkmen'in görüllü alp börün demeğiniz şol Hı. ne? Ya. Sapara Hep Cemläli bile deme o şu da yani migrasiya slujba demesinde işleyen adamlar hem mecedini yani demede atlar yazın komentaryalarda. Bu aeroportda ne şu da atlar toğrayan idiyen demelen atların gön tuğrotunu alın da atların demet bir ekrana çıkarın. Hı. Şu bir yerde neme görseniz tuğrotlarını alın bir de şu tuğrotları atları gerek. Familyaları, atları, vazifeleri. Hı. O Hasan Attaýew Mardan mı diye? O Marda O Mardan o. Yani asıl daha şozlu olmalı. yok tecelli diyerler. O şey diyerler. Yo asıl daha şozlu idiler ya. Yani Şeyler. o şu taylarda ya Mara göçüp baranmışlar. Şeyler hak. O bu topu Aýokate şagal şeyle urken şagal öğrettir kemine. hmm, O bizim döwrümizde bulur yalak demeli. O gön gulonda şey. hmm, Ne demet Berdi Muhammed'in ufradilan diye düşük yani. Hem de hmm.
Yani daşary urda gidenler öňünden ýani taýinlygyny görkezýän diýen neme diýen aşyn tuğuny taýinlap neme dip ýören. Hmm. Oblukdan gidenler de şonu alak. Sapara Balkanda ýokary edaralarda işlejek bolsaň ýa biznes etjek bolsaň o küntiçilik etmeleken diýip aýdy. Biz ýurdu nä hala getiripdirler, bar näme edipdirler bu ýurda. Mardan ýa Balkandan beri gürrüň berýärmiş. Be. Gyzykly. Bolýa sapara jemläli. O bolýa sag bolun, ýylleşler Ramazan. saglypdy görşeli. Bolýa sapara sag bolun.